Dünya futbolunun iň uly bayramçylygy başlanýar. Futbol jan koýarlary. Taýin bolun. Şeň üçin Türkmen portalla ýöre Dünya Çempionaty 2026 bölüm açyldy. Oyun tertibi, iň soňky täzelikler, netijeler, toparlar we ýyllap futbolçylar, gyzykly faktlar we sinler hemmesi bir ýerde, ýagny Türkmen portalla. Dünya Çempionatynyň duşuklaryna bolsa bilet platformasyna göni ýaýlymda tomaşa edip bilersiňiz. Inni bolsa ünsü esasy waka gönükdireliň. 11-nji iýuny Meksikanyň meşhur Azteca stadionuna 2026-njy ýylyň Dünya Çempionatyna badalga berilýär. Bu stadion taryha ýerýär. İlkinji gedek däl, ikinji gedek hem däl. Eýsem, üçüncü gedek Dünya Çempionatynyň açylyş oýunyny kabul edýän ilkinji stadion bolar. Bu çempionat rekordlaryň hem çempionaty bolar. 48 milli ýygyny, 104 duşuşyk, 39 gün dowam etjek futbol bayramçylygy. Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Meksika, Kanada, 3 ýurt bir uly maksat, dünýäni futbol bilen birleşdirmek. Bu gedek meýdançalarda diňe futbolçylar däl, emel aň hem işler. Täze nesil video ulgamlary, yarım avtomatlaşdyrylan offside tehnologiýasy, ýokary derejeli howpsuzlyk ulgamlary. Bularyň ähleti Dünya Çempionaty 2026-ny taryhy çempionaty öwürmäge taýarlanýar. Çempionatyň dowamyna millionlarça jan koýar, futboluň jadysy bilen ýaşar. Sen hem şolaryň arasynda bol. Dünya Çempionaty 2026 barada ähli täzelikler Türkmen portalla, ähli oýunlar bolsa beletde.